Hudaýa diye bugünkü günläni bağlarında bir 1000 tümen 2000 tümen üçün vallahi billahi dip Allah'ın adım tutup otyň. Ah men adım tur dağı diýen tike bolmadım dipdir. Men adım zahir bolanna Hazreti Musa Kelimullah ya Rab seni görjek diýende Hudaýyň diýeni fakat bir tejellisi bir tur dağına düşende tur dağı ýony para bolup gitmedimi? Bugünkü gün sen ýöne öz doğunun ýalyk, öz dozun ýalyk edip Allah'ın adı bilen ýöne oýun tutunup bazarın şo bilen kızdırjak bolup otyň. Rahim hala 5000 tümen peýda bolajak. Şoňa diýeni wallahi billahi palança tamam boldy ölüme. Ay wallahi billahi peýdasy ýok dip men adım tutup otyň. Az peder o zemader in beşnidei laceram gafil derin piçidei. Ay havoda men adımı diýeni illimden derdimden eşitdirim. Allah billahi dip inni gelip diýeni öz aralarynda zor Allah billahi wallahi dip diýeni men adım kiçildi otyň da dipdir. Kıyamet gelip de men görasaňa bilersiň şomogy dipdir. Men haywatymy, men azamatymy, men ullugymy, men jalalu kibriýalygymy diýeni düşünen bolsaň bir ýerde ömrüňde Allah dip adım çagyryp bilmerdiň sen dipdir. Indi bir 2000 tümen içinde men adım kiçildi otyň dipdir. Eger men hakykatymy ýetenim bolsam, aslında men adam tutmamam, ýaşaýyşymda bir haklar üçinde başarmardyň dipdir. Hazreti İmam Şafii rahmetullahi aleyh ömründe bir ýere kasam içmekdir musulmanlyk bolla. Allah'ın hakykatyny ýeten adamlar, Allah'ın ullugyny bilen adamlar, dünýäň şodur üçin Allah'ın adyny ortak etmemýär. Yani näme diýdiň sen? Wallahi diýäniň, yani eger däniş aýdýan kesim dogry däl bolsa, yalan bolsa, Huda ýok diýdiň ha. Yani Huda ýok bolsa, eger men aýdýan kesim dogry däl, yalan bolsa diýdiň ha. Özüňde bilip otyň, kesimde däni dogry dälligini, yalanlygyny. Ýöne bir dünýä mahalyny ýetjek bolup edi oturallygyny. Ey şolady biziň aramyzda Art amma yaradan Allah näme diýär? Allah'ın öz kelamından okuyup eşitireyin. Ey musulmanlygyň dikkat et. Ey bazarda turan, tukanlarda turan, haride furuş ediyen, bungalarda turan ve her bir mameleň içinde gelip Allah'ın adyny tutulýan yerlerde hey bir gaty habardar bolaydyň ki Hudaý Taala nädir qyyn görýär, nädir qyyn görýär. وقين وريال لغدرك تقول آياتنا وخيب برين قوزت لهم دقة دم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Ey Hudaý ne kadar qyyn wörýär yalandan kasam içýän adama. Bir alymyň ahunyň mollan kebi däl haýony derden bejerilsin. Ýok Hudaý saklasyn. Yaradan Allah öýrey diýäşini. Ol bir tor adamlar ki yeşterûne bi'ahdillah ve eymanihim. Allah'ın adyny tutup kasam içip de satın alýarlar, semenen qalile azıcık pul. Semen pul idi garip dilinde. Azıcık pula yetjek bolup da men adymy tutýarlar. Haklygy bilen, nahaklygy bilen işi ýok. Yalanlygyny bile dura diýen şeýle men adymy wallahi billahi diýip de kasam içýän adamlar ulaika la khalaqa lahum fil ahireh. Kıyamatda şolan hiç pay yoktur diye Hudaý Taala. Ve la yukellimuhumullah ve min Hudaý Taala şolar bilen kipleşikdir elipdir. Aslında şolar tevil alacak değil kıyamatda dipdir. Ve la yanzura ileyhim yevmel kıyame. Kıyamet gün men aslan şoları gülgecik değil elipdir. Doğruca manada nasıl? Ve la yuzekkihim. Ey günahlarından nagda afw edip bahşiş edip günahlarından nagda geçip derşul adamın dipdir. Ve lehum azabun alim. Şolara bir ıncık yan araflarda teýýarlap koydum dipdir.
her bir däne walla diýip gazamyňa däni näçe ýyl cehennemiň oduny özüňe terediňe çekip berdiň. Öz kalaňy jinsiňi däni bir näçe müň tümen üstüne almak üçin, közeltmek üçin gitýän gasamlaňda näçe şallaklar we zarbalar özüň üçin teýýarlyk göreber. Zudamyň ýok bolsa da şu mahallamdan towan et. Häzir ceset can cesetden oga, häzir wagtyň mamoga. Indi ilçekde bolly zannedilmedi. 50 ýaşyň näke adam häzir de agandan walla billahi ardyňdan aýrylamak. Ey dozyny gurrun berwati. Dozy inkardydan oka. Ey walla wa dogryny aýtýanny. O dozyn gasym işleýän hakykatan ha. Aýalyny gurrun berwati walla diýip gurrun berýär. Yani Allah'ın adı bağışlan. Urcuk bolum haramızda. Oyuncuk bollu kiwi. Yani çarvanın oğuçuyum yani şiirin karnını fivalap duran adam bollu kiwi. Erti kıyamet gün yaktalanma yani Allah-u Zülcelal'i gurumuzda yönü yürükler tinke para olacak değil mi? Şol Allah'ın adını yani ortalıklar piseldi otif. Nagat ayetini eşitiniz. Hudaýym nagat din görýän men niye?